Esselamu aleyküm, aziz izleyiciler. Selamu aleyküm, Halmurad ağa. Aleykümselam Kamine. Vatandaşlar bugün ikinci gece siz bilen salamlaşan. Selamu aleyküm hemmeňize. Halmurad ağa, o yok, nirede deyip o sorap koyun oklur. Halmurad ağa. Ana O siz verin, cevabını men verip durmayın. awa halmara da adını sağaman garip tünüğüne geldi o anı gelip kavuştuk. Ya, Haydi Kamine. Halmurad ağa, yine bugünkü o mevzumuz meclis varada. O kıyıskaça ve sağda hükmünde nemen verele bu malumatı. Indi meclis nähil bolur? Bolmaly ýa-da maslahat hökmünde ýalak. Şunu ýalak bolsa täze Türkmenistanyň guruluşyna görä gowy bolar. Diýen bir sorap şoňa bir jogap berjek bolaly. Ondan öň jogap bermezden şu zatlary neme edip geçeýin. Ýa köne Türkmenistandaky meclis nähildi? Diýilen neme seretmeli mikan diýen birinji nowatda. Köne Türkmenistan'da nähil oldu ya da näme zatlar bolmadı. Ondan soň häzirki problemalary ele almaly, elde tutup bular bilen indi näme etmeli. Ondan soň şu problemalara göre de nähili çözgütler gelmeli. Meclis nemesinde aydaly mysal üçin biz yerli hökümeti öňe sürýär şol iň amatly mobil bir çözgüt hökmünde ulanýar şu hatda täze hökümetleriň täze formulasy şol illeşlip Halmurad ağa da bilýär şu nemäň içinde ýaşap ýörde. Ine yerli hökümetleriň birinji çykan yerleri şotaý Skandinav ýurtlary. Ondan soň beýleki ýurtlar şondan mysal hökmünde alyp özlerine görä ornaşdyrypdyr. Ine şonuň ýaly ýurtlaryň biri Türkiýe, onda da yine men yaşayan ve azrak olsa da içindeki o sistemany gowy bilýän men köp baba vatandaşlarymyza seredende. Indi biz bu taýda Türkmenistan yerli hökümete geçecek bolsa meclisi nähil bolar, näme zatlar ütkär, hatda yerli hökümet näme diýen soraglaradan bir gysgaja bolsa da bir göz atyp geçeli Halmurad ağa. Sözü size bereýin. Sağ ol Kamine, bir gaty gıdıklı hem bir gaty wajyp soraw biziň watanyny, ýurdumyz, halkymyz üçin hem de geleceğimiz üçin. Her ki devletin düýbi fundamenti o kanunçulukdur, o konstitusiýadyr. Şu zatları çykarýanym, gowraýanym ýene de şu parlament bolupdyr. Şu kanunçulugyň üstünde işleýän gurulma bolun parlamentdir ýa-da meclis biziň dilimizde bilen aýtsak. Inni näme bardy o zaman? Türkmenistan Respublika ýa-da biziň öňkü birinji konstitusiýamyzda ýazylyşy Cumhuriyet. Ýurdun dolanýarsam şol ýa-da parlament respublikasy ýa Cumhuriyet görnüşindedir. Häkimetiň şahalary birekden aýyl-saýyl. Parlament, hökümet, sud häkimligi. Dördüncü häkimet soň çykdy da 30 ýyl mundan nazar etse darganynsam dördüncü häkimet ýa-ni azat erkin ýa-ni habar berişleri işdeler. Emma üç häkimetin üç şahasy ozal şu biziň döwrümizde SSR zamanyna bardy. Ýöne bular işleýärdi diýen sonra onu ýok diýip jogap berdi. Ýöne formal ýagdaýdy. Şu üçüden bir-birinden aýratyn, hersiniň öz jaýy bar, öz meclisi bar, öz işi bar, öz aýlygy, güllügi bar, hersiniň öz haky bar, hukugy bar, ýöne borç bar ýerine men hiç kimden eşitmedim de. Hak hukuklaryny bilýär, ministrden hem hukuk bar, deputatdan hem hukuk bar, suddan hem hukuk bar. Bular bilerdi. Ýöne şol ýagdaýda da adamlarda hiç bolmany mümkinçilik bardy da haýsam bolsa bir edaranyň ýol başçysyny arz edip ýa ýurt tutup öz ýerini, obasyny, şäherini ýa-da bir kemçilikler bolsa şonu aşagdan ýokarlygyny arz edip ola Türkmenistanyň çözülmese Moskwa şehrine gidilerdi. Şu taýda üstünlük gazanynan ýerlerim bolar arz diňlen ahir soňky netije. Eder ýykylandan soň bollugy tordy. Ardaşy kaýt diýilen zat ýatdan çykdy, deputatlaryň hak hukuky elinden aldy, ministrler hemmejikler ene bir bölük sahna aňarsyna duran ogurlaryň eline geçdi. Jenaýetçi topar. Ondan soň o taýda ne kanun aly, ne kada aly, ne düzgün aly
O SSR döwründe berilen ýok ylymly bilimli gatlyk bar alymlar bilir. Bular tutulan tutuluk alanım çok kaçıp sıpsaradi boldy da şu ýurtda. Ine köre zamanı otur. Saylawyň nämedigini bilen akbar tapar adamy şu bar bülten atmak mı hadi? Yok. Beýle däl watandaşlar. Saylaw diýilýän zat ine şumal bir kemine kemil gurlaşyp otur. Şu iki adamdan meselem siz haýsy bir ýerini saýlajak. Onda siz şoňa ses bermek. Ýok, şular ikisem gerekler. Üçüncüni teklip etjek diýmeli hakyny bar. Yok, hiç kim göremek, men özüm bilýän etjek zadım, men özüm halka teklip etjek diýmeli hakyny bar. Bu hak hukukdan gelip çykýar, saýlaw sözi. Orada men göwnüme ýarany, kemine göwnüme ýarany, o deputat etme, ya minister etme, bizde oňa hak hukuk ýok. Bolup bilen. Kemine ýurda baramyzdan soň, meselem halk kandidaturasyny premier ministerligi hödürlese, kabinet başlygy bolsa, onu öz ministerlerin özü dizýär. Oňa da parlamentin gatnaşma hakkı ýok. Ýöne o taýda bollap ýa-da aýryp bilýär. Onuň gerekkel sebäpli de illüstrasiýa etsek aýrary adam barjak gal. Diýmek şol illüstrasiýanyň eleginden geçen adamlar isle minister bolsun, isle deputat bolsun, olar eýen barlygydan geçen adam. Onu artıkmaz seyredip lupan aslında sen näme hapan var ya eden cedan var diýere ýagdaýymyz ýok. Mesela olar ýa illüstrasiýadan geçen adam. Şoň üçin gerek illüstrasiýa. Enne şu geçmişde bolan ýagdaýlar şu. Soňky 30 ýylda öňküçe bar bolan ýa-ni bir salamadar hak hukuklarynyň mahrum edilip parlamenta dogry dargadyr. O taýda ole darada hiç ýyl hak hukugam ýok, halkyň hak hukugy orlanak. Ýokardan kim diýärse, şol Gurban Uly ýa oň ýeňsesinde durarlar, bir kagazy ýazýarlar, şunu kanuny kabul edin diýe, olaryň ýüzüne aşağı elini ýokary kaldyryp, bolup oturdy kanun kabul edin. Şoň ýa döwletiň büdjet diýilir zat aty ullukan agyr we jogapkärçilikli zat. Bir ýyllar ozal halk nädip ýaşapdyr şol döwletde, şu pul bilen gelen giýdirji bilen edilen çykdyjy bilen. İnnikile nämeler gözüňe tutulýar bütün respublika boýunça, jumhuriyet boýunça. Şoň hemme büdjete girer. Şunu şumal hiç kim bilenär. Bütün Türkmenistan bir adam bilýänmizin şu büdjet nira şu köpük nira garşlanýan. Hiç kim aýdyp bilnär. Ýa-ni Ministerstvo Finansynyň masly meclisini tut ýa hökümetin islen adam. Ýok, ýene bir gezek ýok. 92-nji ýyldan soň şu zatlar ýatyrly diýip Dine, şol jenayetkar topar. Näme agzyna gelse aýdýar, aýdýar bir ýylda 7 götürüm diýär. Ýeňiş gazanlyk ýa utuş gazanlyk 2010 sanat görüpdi. Ilatyň sany niýaz ol tirýekden doýan wagty 7 milliony ýetirdi. Han Türkmenistan 7 million ýyl. Şo döwriyede bolan bolsa şumal 10 bolmaly. 3 milliony da ýetemde abi. Öňküje ýagdaýymyzdan ýyla gaýtdyk. 91-nji ýylyň ýyl ýazywyna Türkmenistanda 3 million 870 000 adam ýaşaýar. Oy şolaň bir belli bir bölegini ýanky Rus ýa beýleki milletler diýip ýöne arasy türkmenler. Alanda da şo 3 milliondan geçýär. 30 ýyl geçdi. Hany köpelen ýylatyny. Gyrgynçylygy berildi. Ine genosit diýilýän şol. Öz Türkmenimiz öz halkyny gyrgynçylyga berdi. Ol ikisani prezident der on töwregine naklegen eden iş olonkudan hasar şo bardy saparawlyn şuňy getpeşiginde daýtdy kysgaça. Şoň üçin parlament ören wajyp eger biz gelecekde parlament respublikasyny gurjak bolsa, şoň kanuny düýbün tutmaly täze Türkmenistan. Şol kanuny menem tabyn, senem tabyn, olan tabyn şoň çagynyň hiç birinin çykma hakkymyz ýok. Onun şu bir zady gurrun etdik saparağı bilen. Mesela demokratik döwletlerde dörlü dolanış var da prezident dolanışını alsak olarda iki möhletden köp hiç kimin saylanma hakkı yok. Oğlum 4 yıldan ikisini alanda 7 yıl 8 yıl bolýar. Bizde 30 yıl oturan prezidentler var. Postsovet gençliğini alın seyredin. Putin 20 yıl oturuyor. Lukashenko 30 yıl oturuyor. Onun bärkiler dine ölüsü çykýar da Orta Aziýada akyllar Rahman näde näme diýdi. Otylar. Bilelli motyra ýam 10 ýyl bar kim oňa hukuk beripdir. Özüm saýlanyna hakymydy basyp alanady. Bu zatlara kanun ýuridik taýdan biz baha berme. Ine diýjek bolýan zatym
parlamentin wajyplygy şu bizim ilkinji äçek ädimimiň aýagymyzyň aşagyna düşeljek fundamentdir. Şondan biz ogral pemmämiz ýaşamaly bolar. Ýok, diňe ýene bir ýolbaşy taýlan 10 aýdan kanun boljak bolsa, onu şu günümizden agyrek geçmeýär hiç açın. Kysgaça aýdylan şol şeýle parlament bolanlygy bar edi. Indi bolmalygy bar edi. Ýa sizde näme soragy bar bolsa, näde parlamente gelmeli, näde saýlanmaly, şo barada soragy berseň, men höwes bilen şunu jogap berem watandaşlar. Ýazyn aýdyn mena göreme, kimini okap ber, kim näme ýazýan bolsa onu maýdy. Murada ildeşlerimiz entek ýuwaş girýän bolmaly. Kynraň bir tema, bir ýüzle gürüňdeşlik bolsa da hiç 100 ýylyň ýa-da şu parlament, meclis o nemes çıkandan beri saylaw bolmadyk bir neme de bolmaly saylaw edilmedik bir ýurdundan çıkan neme düşündirýäs de köpçülüge düşündirýäs şu. Men neme deýin bunu? Inde o meclise ine aşağıdan o saylanıp gelýärler. Hökümete de saylanıp gelýärler başga bir şahadan. Bular umuman bir saylanıp gelýän topar da, ine bunun saylanıp gelmeýän tarapy var. Olam döwlet işgärleri. Yani döwletiň nemesinde o hyzmat berýän ýa-da döwletiň o fabrika ýene bir zat diýip aýtmak häzir neme bolar, ýalňyş bolar sebäbi häzirki modern döwletleriň hiçbir haýsynda neme ýokdur. Näme diýilýär? Ya fabrik ýa ýene bir zat o ýokdur, ýöne şunuň ýaly bir nemeler bardyr, topragy bardyr. O ýene bir zady bardyr şonuň ýaly, onam işletmäne berýändir. Häzirki modern döwletler şonuň ýaly. Onuň daşyndaky topraklar kiminki bolýar? Olam halkyňky bolýar, ýa-da iş adamlaryň o iş ýerleri bolýar. Ýene bir zatlar bolýar. Ýani döwlet hem deň hatarda, deň derejede beýleki vatandaş ýaly bir hukugy boljak, ýani bir eýeçilik nemesinde ýöne eýesi o bir adam däldi. O döwlet hökmünde geçecek. Indi biz şondan neme edip o çıkıp bäri dogry gelsek, ýani şu zatlaryň üýtgejeginiň esasy sebäbi yerli hökümetler boljak. Yerli hökümet aýdaly özü bir dogry görse, mesela bir kiçijek bir fabrik kurup biler we şo taýdaky o adamlary hemmesinde de belli bir gatlak var, misal üçin häzir barlan wagty köp adamyň elinde hünär ýok. O hünär ýok adamlar nädip o nemetmeli? Ýa şu wagt Türkiýede nädip o gelip onuň bunuň fabrikinde ýene nämesinde işleýär. Ýöne onuň dogly şertlerini döredip ýene iň soňunda pensiya çıkıp biljek, o sağlık şertleri ne karşılap biljek, ine sağlık nemesi diýil ýa-da ähtiýaçlandyrşy. Şo zatlaryna çelli hemme zat o bolar ýaly edip nemäni düzüp biljek ýagdaýda yerli hökümetler bir fabrik ýa-da şoňa benzeş ýene bir işler o gurnap biler. Hatta bularyň onu gurnamagy şu tarapdan amatly näçe köp özüne adam çekip bilse, başka bir o ilçelerden, illerden ýa başka bir uzak yerlerden, daşary ýurtdan hatta onam goşmaly çekip bilseler, şonda neme bolýar? Şol ýylyň büdjeti artýar, köpelýär, özüne ynamy ýetýär. Ine bu taýda da ýene bir zat var, büdjet artýar diýdik. Her yerli hökümetiň öz nemesi boljak, hazynasy, gaznasy ýa-da kassasy diýip aýtsam boljak. Şoň ýaly nemeleri bolýar. Diýmek bular näme? Ykdysady taýdan dogly bolmasa da o 95% neme diýip aýdaly. Onuň ýaly diýip aýtmak ýalňyş bolar, ýöne düşünükli bolar ýaly. 95% o öz başdak. Ondan soň saylanma wagtynda yerindekiler saylaýar. Diýmek bularyň o meclis bilen, ýani merkez diýilýär-de. O merkez sözü hem bu taýda ýalňyş boljak, onu häzir düşündirjek, ýani düşünükli bolar ýaly merkez diýip ulanjak.
o merkez bilen o aratnaşykda yerli hökümetlerde saylanan adamlar bir agzasyna uğradyar. Şonuň ýalan bir meclis dörejek. Indi merkezin yerine merkez sözü näme üçin ýalňyş? Merkez bolan wagtda hemme zat şo taýda öndürilýär, kararlar şo taýda alınýar, ýene bir zat o diýen ýaly bir mani döreýär. Soň ýene de güýç merkeze doğru gidecek ve bizim cemiyetimizin kuruluş nemesi sebäpli diýeli ýagdaýy diýip aýdaýyn. O kuruluş sebäpli bu ýalňyş neme açýar, ýani diktatura doğru giden bir yol hökmünde görüp bilerse. Onun yerine biz ulus sözü vardır yine Mahtumullyň goşgularynda da geçýändir. Ulus diýmek, millet diýmek. O Türkmençe söz bu ulus sözü. Köne sözlerden kan ulanmıyor. Şu an Türkiye'de ulanmıyor. Türkiye'de ýatdan çıkmandır. Ýatdan çıkmandır diýende de onun ulanmayan yeri var. Ulusal diýip bir söz vardır. Nasyonal diýip aýdýandyrlar. Nasyonal sözünün hakyky siyasi bir näme manysynda ulanjak bolsa, ulusal diýip ulanmaly. O millet, o milli diýip aýdyp bolanok, millet ve milli sözleri başka bir düýünden başka bir yerlerde ulanýar. Manysy bir bolsa da ulanýan yeri başka. Şonuň üçin ine merkez diýenimiz o ulusal möçberde bolýar. Ulusal möçberde bilen ilçe vardı. Ondan kiçirek göwrümli yerler ýa-da dolanşyklar diýeli. Häzirki etrap bilen arçynlyk. Häzirki etrap arçynlyk diýen näme de. O indi şol etrap bilen arçynlykyň ýerini ilçe o tutjak ornuny o merkezin ine Aşgabatyň merkez diýilen adyna ulusal diýen bir ad tutjak. Ýani o tutuş o yurt boyunca diýmek, ulusal diýmek. Tutuş yurt boyunca o alınýan o kararlar. Ýöne yurt boyunca kararlar alınsa da o yerli hökümetlere güýçleri ýetmeýär kanunyň daşynda. Yani berilen kanunlar boljak. Kanun boyunca aratnaşyklary gurnalyjak. Şonuň daşynda hiç ýeli güýçler hem ýok, hukuklar hem ýokdur. Onun gaýtam tersine nähil bolýar. Bu aşağıdaki yankı il ve ilçe diyen yerlerimizden o merkeze doğru, yani ulusal Aşgabat'a doğru bir gidecek nemeler var. Raport deyip aydalı ya da bir anıklanış nemelerin neticeleri o taya gidecek. Şoların nemesi bilen Aşgabat'ta täzeden kanunlar alıp Aşgabat şonu kabul etmeli. Yani gelýän nemeler bolýar. Informasiýalar, maglumatlar diýerler. O teklip bolýar ýa-da bir şu şekilde biz gowy işleýäs diýip şonu görkezýär. Soňra şo zatlar alıp Aşgabatda o işläp umumlaşdyrýarlar ondan soň. Ýani siz hem şunuň ýaly etseňiz gowy boljak diýen şekilde beýlek yerlere de darga diýär. Şonuň ýaly bir gysga nemesine aydalı Murat Razak ildeşimiz hasabat deriňew diýe. Hasabat däl bu taýdaky neme aratnaşyk. Hasabat başga bir möçberde bolýar. Bu bizim aýdýan aratnaşygymız biraz siyasi ve dolandyryş nemede aýtjak bolýanymız. Şonuň ýaly bir neme var. Şonuň üçin meclis ve ýanky kanun öndürme diýeli ýa-da döretme diýeli. Mecliste döredilýär. Şu proseduralar hem düýünden üýtgejekdir. Yani esasy güýç bu taýda yerli hökümetlerde boljakdyr. Yani etrap ve arçynlyk diýýäs häzirki neme ady bilen. Yani biz bunu dolu türkmençeleşdirme planlaýas. İl ve ilçe merkez hem Aşgabat'dan ulus, yani bu neme siyasi adları. Yoksa Aşgabatyň ady ulus diýip üýtgeýän manysynda däldir. Şonuň ýaly bir ildeşimiz ýazypdyr. O il, ilçe, türkçe sözler hava diýip ulus söz hem türkçe diýip ýazypdyr. O il, ilçe, türkçe söz däl, olar türkmençe söz. O etrap sözü arapça sözdür.
etraf diye, daş dövrek demek. O arçın sözem biz bilemiz o farsça söz bolup biler arçın sözem. O millet sözem Arapça sözdür, halk sözem Arapça sözdür. O il, ilçe, ulus sözlerin hemmecesem asıl bizim o 2000 yıldan beri belki ulanıp gelinen sözlerden. Sonki 30 yılda ulanılmadı deyip bu sözlerin o Türkmençe değerliğinin bahanesine gelmeye ya da sen Türkmenliğini unudan olman akbal. Bu tarapan barda beylik pencereden seyretsen şonun yağlık görünüyor. Hal murada şonun yağlı bir hil qarşıya bu zatlar ansatlaştırıyorum, aytmak kıyınrak. Men aydıp beren birader. Vatandaşlar, o zaman men deputat wagtymyň onun öňüm bir ýüze çykan ullakan bir problemi vardı Türkmenistan. Şol döwren bardy. Yerli sovetler diýilerde, ýa-ni yerli şuralar, Oba şurasy, şäher şurasy, etraf şurasy, onun vilayet şurasy, ýa-ni meclisler. Şey diýip şolar öz başyna bu bir özlerine bir degişli kararlary kabul ederdiler. Ýöne ýokarda, meselem Aşgabatdan Urskot bolmasa, onun ähli karar kabul eden karary hiç bir derde yaramaz. Meselem haçan men şähere hakim bolamda, şäheriň büdjetini gördüm. Bu büdjetin 90 göterimini Aşgabada uğra diýerler ilki bile. Soňra özlerine gerek aylyk pulluk ýa gurulşyk üçin ýa näme üçin ullanmaly zatlar Aşgabatdan diläp almaly. Öz beren zadyny ýygyna diläp almaly. Adamlar şu diler için ornuny hökmüni sakladylar da. Ýoksa o yerli şuralarda görüp otursa näme kemçilik bar, nähil kararlar gerek, nähil yerli kanunlar gerek. Şunu her zada ýurt ilçede gurulacak zatlary näçe bizden çykdyjy gerek. Şu zatlar nereden tapmaly? Eger özünde yetmeýän bolsa, onu merkezden haýşadyp getirip bolýar. Merkeze gidip dur, yerasy yer, şu baýlyklardan bir ýanky. Olar seretmeli haýsy ilçe ýa haýsy vilayete etrafy gelecekki emede büdjet ýylynda näme kömek edip boljak ýa kim köp gazanýan bolsa ondan belki onun näşgatörümi umumy büdjete getirir. Bu zatlar ykdysadyatçylygyň işi ýöne men aýtjak bolýan zadym. Yerli dolanırsa Urskot berilmän elinden urulup geldi Sovet zamanında. Şon üçin bizim o bolamyzdan guýgaryp ýatyk. Adam ýokdur, o taýda togam ýokdur, suwam ýokdur, hajathana da ýokdur modern urumlar. Hiç zat ýok. Sen şu zatlary üns beren adam bolmady. Aşgabatda oturarlar, o kölegede o durmuş var. Vilayetde akaran şunýaly, emma etraf goba beýleklere gelýän bolna ýumrulyp ýatyk. Kalkollarda ya köçelerim yoktur, hiç adam yoktur, asfaltım yoktur. Şimdi şunu adaleti dikertmek için hak hukuku aşağıdan başlanır. Yerli hakimliklerde, yerli hükümette. Ondan sonra şoların gelen kararını yankı kemiyle aydısıyalı bakmançak görünüşünü yukarı yankı merkezi varını şu merkeze uğradılıyor. Bizim ilçemizde, etrafımızda görüyen yağdayımız, bari yağdayımız şu görüyen çıkılganlı şeyle. Yine şuna da şular yani esaslı düşünürsümüz var ya isteğimiz var. Ya sizden şular yardatları indiki yılın büdjetine koşmamızı soruyor. Bunu oturduk. Şu zatlar hemmesi informasyon hükmünde, yani merkezde aydaylı şu yığınanını ondan seyrediyorlar da Premier Minister ve hükümeti öyle seyrediyor. Hem ilçelerden geldi yine. Bazı zatlarını görüp oturup, kuruyan zatları var. Gerek mi, gerek gelmi o ikinci, üçüncü soru. Yani adamın aytmağı, aklanırmağı ve problemlerin orta çıkarma hakkı var. Yine şondan başlama. Şu tayda adamlar şol öz hak hukukunu düşünse, özlerinin dinlenýänligini bilse, demek hüwes var, ýaşamaga da, işlemäge de, öz owasyny, şäherini giňertmäge de, gözelleşdirmäge de. Şon üçin edildi, yerli hakimiýetiň hak hukukuny biz alyp özüne bermek. Ýokardaklar gelip sen onu eýtmeli, beýtmeli, onu görkezme bermek gerekkä. Ýokardaklar gelip biler, eger inženerler gerek bolsa, yani bir zatlar proyektler çizmeli bolsa o wagtda çyzyp bilen gelir ýokardan hökümet uğradar öz adamlaryny çykarar ismetatyny düzerler näşe durýar. Ondan çok pul o wagtda ilçe tapyp biljekmi? Ya merkezden kömek gerek. Onu planını hökümet goşar.
Ene şeydip arkalaşıp işleşildi. Yerli hakimiyet, hökümet dolanırış bilen ýokarda oturan hökümet we dolanır bile bir maksada hizmet etse Türkmenistan'ın ınanan 10 ýyla ýetmän düzeljeginden ınanýan o da işläp gaýdan puwdagym bilýän kimçilik nämededir. Şol edilse watandaşlar bir ýalňyşmar hiçaçan. Şeydip ýuwaş-ýuwaşdan hemmämiz den galkar Türkmenistan'ın 4 günce diňe bir welaýata, bir şähere, bir etraba ýa bir regiona ünsvermellerle hemmejini dikkat. Onsoň bu ýaşlan gözüňe tutýan täze Türkmenistan'yny biz şunkun ýa administrativ bölük hökmüni 5 welaýatdan umum alamda 60 tane etrapdan ibaretdir. Ýöne gelecekde welaýat atlary ýa aýrylar ýa köpeler pesinden 13 edip goýuldy da administrativ bölük. On aşagyna duran ilçeler bar, ondan öňkä. Diýmek, şolaryň hersiniň öz hakyky boljak. Aýratylykda seredin. Diýmek, ösmäge mümkinçilik bar. Haçan Aşgabatdan görkezme geler, ýa gelip o başlyk Mehmet diýip o adyna garap oturmak gerek. Öýe diýerim, ykbalyny özümiz çözmeli. Şonu topraga da adamlar eýe çykar. Suwuna da, döwletine de, iline de. Mene şey diýip düşünýän şu mesele boljagyna da dogrugyna mumar ýaşlaryny bir çetinden giýirişdir işleri. Ene Eýsga çaýtym şeýle kemin. O halmyrada ne men ýanky näme barada ýene bir ideologik bir zat aýyp geçeýin. O birazrak o siýasan bolupdylar ýöne. O ýalňyş däl, aýtjak zadym. Ine näme barda ýanky welaýat diýip aýtdyňyz. Welaýat sözem arapça. Ine vali diýip bir näme bardyr Türkiýede ýaşaýanlar bilýär, vali. Yani vali diýmek welaýaty seredýän diýmek. Owa. Soň bizde birem hakim diýip bir söz var. Edil şo sözem owa Özbekistanda da bolan ekenler. Edil biziň nämämiz? Format, şol bir format. Indi bu taýdak näme nähili? Biz şo sözlerden owa çykmaly. Bu sözler aýdaly bir arapça sözü, o yine ýyldaşymyz ýazypdyr, o başga dillerden alınma sözler diýär. O alınma sözler bolupdylar, ýöne başdan aýaga alınma söz bolmagy bu taýda bir soru işaret var. Näme üçin? O Türkiýe, o doğru dälmi? Halmyrada Türkiýe bir 98 ýyllyk bir Osmanlı nemesinden, imperiýasyndan ýykylyp kurulan bir cumhuriyet de. Indi bular gelýär Orhun yazgylar diýip bir näme bar. Gaty köne, iň köne türk dilinde tapylyp bilinýän yazgy eserler Orhun diýip. Sözleriň hem köpüsini şo taýdan täzeden dikeldiýärler. Yani araplaşmadan o täzeden türkleşmäge geçýärler. O ýöne Türkiýe iň soňunda garşan bir yer, yani Anadolu halkları bilen garşan, ýöne Anadolu halkları hem türkleşen, onda näme ýok. Ýöne biz näme öz dilimizi täzeden dikeltmeli däl. Ýine Cumhuriyet sözü arapça, ýöne cumhuriyet diýilen bir düşünje. O 2000 ýyl bundan o türk nemelerinde döremändir. Oğuzlarda da, Göktürklerde de, ýene beyleklerde de, Uýgurlarda da döremändir. O diýmek o söz alıp bilmeýäs, o sözüň iýişligi bolmandyr. Onu alıp bilersiň, o sözler o alınma söz bolar. Ýöne biz bar sözümüzi bir kenara goýup, bir gyra goýup, ondan soňam o arapça, farsça sözler ulansak dogrumy? Dogru bolmaz. Ýine iň bärkisi Aşgabat sözü, o iki söz hem o fars sözünden, pars, Eýran demesinden gelýär. Aşgabat, yani söýgü şäher diýmek, terjime etsen. Terjime etsen bolýar, ýöne näme däl. Ya o atlar, yani hususy atlar üýtgemez. Aşgabat hususy atdyr. Bir şäheriň adydyr. O üýtgemenler, ýöne günlük durmuşda näme diýen zatlarymız o başga bir zat. O eýem bu taýada bir o siýasy täze bir düşünjeler giýirmeli. Biz ýene täzeden lahil diýeli bir modern döwletiň düýbüni tutmaly. Ýöne bar zatlarymyzy öňkü köne döwürlerden almaly. Hatta araplaşmak döwrü diýip aýtjak. Ýöne edil dogly
Orta Azya dol bir Araplaşmadan geçmedi. Şonda da ondan öňü var. Aýtjak bolýanym. Şondan öňüne çelle gidip görmeli biz näme var, näme ýok şo zatlar bilen yüzleşmeli de. Son 30 ýylda hatta alaly bunu tegeлекläp, o 100 ýylda bu zatlardan uzaklaşdyk diýip, o 2000 ýyl bundan öňki zatlaryň hemmejesini ýadymyzdan çykarmaly diýilen zat ýok. Şonuň üçin bu ýanky ýurdun içki guruluşy, ýani demografik guruluşuna çelle öňkü nemelerden misal alınmalydyr. Ýine häzirki guruluşundaky problemalary aýdyp bereýin. Ýine 5 velayet diýerler. 5 velayet nereden gelip çykdy? Bu öz-özünden döräni okdy. Ýine Türkiýanyň velayetlere, ýani illere aýrylmagynyň bir nemesi var. Nähil bir hekaýasy var diýerler. Bir sebäpleri var. O ykdysady, birinji nowatda ykdysady ýagdaý durýar. Ykdysadyýety östürmek üçin, dolanşygy aňsatlaşdyrmak üçin o adam sany belli bir näme ýetenden soň bölýän ekenler. Şularym başda başlan wagtda 81 velayet däldi. Şu wagt 81 boldy. O indi Türkmenistandaky ine 5 velayet diye o Baydağa seredýän velayetlary görkezýärmiş Baydak arkaly. O nähil onuň ýaly bolýar. Şo zatlary ine soramaly, onu kim döretdi, näme zat bardy şu Baydaň arkasyndaky pikiran. Şo zatlary çelli biz lüstrasiýa ine bulam. Lüstrasiýanyň içinde näme yer aljak zatlardan birisi. Ine kasamam lüstrasiýadan geçäýmeli zat, onu ýatyrylan, biz onu meselem kabul edemjok. Düýünden ýatyrdyk. Şonu okuyanlara biz bol syýalak bir näme hökmünde göremjok, ýani bir ildeş hökmünde göremjok. Indi halmyrada aýtjak bolýan zadym biz diňe mejlis nemesini üýtgedip ýeňip bilmeýäs häzirki bolup geçýän o türkmen jemgyýetindäki krizisi ýöne biz näme edip bileriz? Hatta şunu aýdaýyn, meclisin formatını üýtgetmek üçin käbir zatlary gözden geçirmeli. Ýalňyş zatlar var. Şo zatlary gözden geçirmesek köp zat düzeltmeýär, düzedýän bilmeýäs. Ve şonuň ýaly umumyň aýtsak, buna adyny goýsam ine bir syýasy bir näme okladym bir orta. O köp adamyň kellesini garşdyryp biler, köp adamyň ýakban biler. Ýöne çözgüç taýlardan geçýär. Şundan geçmän o Türkmenistanyň içindäki köp sosial ýa-da nähil diýer, jemgyýetçilik problemalaryny çözüp bilmeýäs, gaýtan beter şular çözmän geçsek o ulalar bu problemalar. O bir ikinciden biz beýleki nemeler bilenem ýurdun daşynda da bir giden türkmen adyny özünde neme diýen, göterýän halk var. Türkmenler var. Olar hem o bir tarapdan o gözeňde tutmaly bu zatlar eden wagt. Şonuň üçin gerekýän bu neme? O syýasy jemgyýetçilik reformasy diýilmeli muňa. Almyrada. Kemine bärde aýtmanda barda reforma bu hökmen diňe döwletde hökümetde geçmeler, reformandy parlamentde meclise hökmen geçirmek. Şäp bizde şu mahal SSR zamanının miras halan parlament on ýylynda dowam eden iktisadi diktatörlaryň meclisi bar. Demen olar elmeden juwy parlamenti ýa juwy deputatlar dik gelýärdi. De 30 ýyl bäri şu Adatlar radiosyna çykyş etdi. Olar halkyň saýlan deputatdan däl halkyň olar ýa islegardygyny beýan edýän adamlarym däl o şol üstünde kelle döwüp ýa çaý sowadan adamlarym däl. Olar ýübünün başga islegleri bar. Şu diňe hakimiyeti eline alan cinayetçi toplara hizmet etmek bilen ve çağlarını eklep gelir piyadalar. Enne seredin SSR dövründe Türkmenistan'ın parlamenti 175 deputatlarını var. Sonra Niyazov onu 125'e getirdi. 50 adam aldırdı. Enne şu an 125 tane deputat var. Sanı var için bütün Türkmenistan. Şol 125 deputat bize gerek ya on sanını azaltmalı mı, ya köpertmeli mi? O taýda onsan jyns gatnaşy genderini deňlik nähil var jyns deňligi.
denalar getirip bormu? Erkekler bilen den hatarda bular saylawy girip bilerlermi? Bizim ýa-ni milli guruluşymyzy bölümini tutsak, demek bir topar mesele burada. Onsoň ýene de biz reforma geçirýän ýerimiz, ene 5 vilayet diýen zat ýok, hiç bolmanyşmal ýa 13 tane administrativ birliğin suduru görünüp durdu, ya sütünü de kılıp başlandı. Demek soňraky deputat saýlawlarym ya bölünüp berjek ýerleri şolar bilen baglanyşyk bolýar. Ondan ilçe sany näçe bol? Demek her ilçeden bir wekil bolmaly ýokardy. Ya ýa-ni bir 13 tane administrativ birlikden 3 adam, 5 adam saýlanmaly. Bu meseleleri, insan meselesini oturup çözmeli bol. Halka saýlawa çykarmak bu meselenin öňünden çöz taýýar bolup barmak. Eger şu kunnaky ýaly ýüzüňiz deputatlyk çözsek, 13 tane administrativ birlige bölsek, ondan taýda ýene de ilçelerde öresek, ondan şo taýda ol ilçelerin wekilçiligi gerekdi. Onu şuun kun mesela maýdaly men bilişim ýa eşdişim adamlaryň aýdyşyna göre bayramaly etrabı gatullukan etrab. O taýda mesela Balkannaky 3 tane etrabyň ilaty bayramalyň ýeke etrabı ýokdy. İlat sanalan. Şeýle gur we köpçülik bilen ýaşap oturan ilat. Demek o taýda wekilçilik etmeli bolsa, biz adam sanyna wekilçilik berýäs. Ya administrativ birligine wekilçilik berýäs. Ya şu mahal emme bar bolan şu kunnan aýdymyzda 5 vilayetin halkyna deň bölüp berýäs deputatlar. Bu meseleler hemmejigini gurucu meclisin agzalary bilen bize ýa bir topar maslahat etme motiv ine şu kun sen bilen sen hökümetin wekili bolupdyň. Sen bilen orta çykar. Vatandaşlar doğru düşünün ýeňseden siz barada ya dowlat halk barada edilýär gıybatam ýok, gurrunam ýok, dilduşugam ýok, hemmejikler sizin öňüňizde goýulyp aýdylýar. Sebäp şu zatları ýene de amal etmeli, berja etmeli, şuň içinde işlemeli, gurmaly, ýaşamaly. Siz bolup durdyňyz, sizin nesilleriniz bolup durdy. Şoň üçin şu işleri hemmejigini orta çykaryp aýdýar. Ene problemati şu ýerde, çögüzi şu ýerde. Siz nähil görýäňiz şonu. Aydın öz pikirinizi bizem şoňa göre işlemedi, uğrumady tahqiqlap başlamaly. Ýöne diňe biziň aýdymyz bolmaly ýa-da adam ýok, biziň görýänimiz şo. Şu bolsa döwlet düzeljek diýip aýdýar. Ya ýagty gelejegimiz bar. Bolmasa ýok. Başga bizde gelecekde bize şular ýaly mümkinçilik ýok. Eger şol şu döwletiň daşam gurşa balan jenaýet toparyň edip oturan işlemi göremezdi watandaşlar. 5 ýyldan soň bizde watana mı aljaklar? Ine şu zatlaryň howpy öňünden görüp, şu öňünden çözgüdün tapyp, döwletiň ýurdyň içine bir taýýarlykly barmasak, hana ol talibalar güýç bilen ýa halky gorkutup alırlar da 3 ay bar, ne eden işi bar. Hem halka az, ne iş var, öňküje bar düzgün tertipleri hawas bolup ýetirdi. Bizem şonu etmeli. Ýok. Şoň üçin öňünden taýýarlykly barmy? Goý wagtlaýyn bolsun, hökümetimiz bar, wagtlaýyn bolsun, gurucu meclisimiz bar. Bular täze meclis saýlanandan soň, o meclis hökümet tasdiklanandan soň bular hemmesi hukuky ortadan özünden aýrylyp gidýär. Yani şuna da yol verilmeyecek bolsa onlar haýsy bir olur halkyň mesela ağasyna aglap ya döwletiň tähwidinden uğrap işliýär beýle kadrlar ya beýle toparlar men düşünüp bilemem. Şu zatlar arazi bolmajak bolsa onu näme arazi etýär? Gurban ulynaýyp öldür oturjakmy şoň ornuna. Şu akly bir şu kursa oturana da çözebilecek zatlar ýok. Şu seňrekden aldy. Ýurt dargady, pytrady, ýeke pudak işläne. Alanalylyk artın harmanı dönürdüler watan. Ene son üçin men gysga saýtdan şol, ýene de bir zat goşaýyn, oturmakam şol bizde şu kun näme bar? Hany getirdi, köýli parlament etdi-de ýemän. Nirde tapyp getirdi 56 tane adamy, halk maslahatynyň agzasy kim bolar? Ene saýlanyny geçdi näçe? Nämen çözdüler şol? Kabidiň öňüne aldylarmy? Aşlyň öňüne aldylarmy? Ya boş kellesine urdularmy? Bedi oturanyň bolana. Näme hiç. Olaram ýenim gelip, şol öňkü 170 we 120 deputatyň üstüne gelen 56 tane ýal ýagasy. Olaram mene şu döwletiň büdjetini halkyň pulmy oturjak. Yerden ses çykar, olardan ses çykmaz.
Gerekmi bize şol hazırny saýlaw geçiremiz biz halk maslahatyny goşup çökür. Mene iki elim bilen garşy. Parlamentde dine deputatlar oturmur. O halk maslahatı kim olur? Kim olur beýle hukuk beripdir. Hukuk berýän bolsa halk öz deputatyna berir. Öz saýlan adamsyna berir. Onu halk maslahatı, ýaşullar maslahatı. Ýere sokdular ha 30 ýylda döwlet. Näme diýär maslahatda näme? Nämenin maslahaty? Yani işler yoksa gelip düğün çöklerini alıp gidiyor, içerler, otuyorlar, ağzı mumlayal var. Bir zat değilsene, onun oğlu gıydı köylese, ne mi o yaşlılara dil yetir yani. Sonra dilsiz otururluk için şuğuna düşenden havari yok şuğuna yaşlı. Yani sonra dımı otururluk için ne şeyle vurdu hemen. Göz boyama da ol yaşlılar maslahatam. Barıp bir zatlar neme bardı yine Halmurada Kıbının aktivne meripiriyat edip bir nemesi vardır. İşleş usulü vardır. Yani Açırsov Şotay'dan gelen adamdır. Açırsov'un esas nemesi şu. Aktivne meripiriyat demek o çare demek ildeşler. O Türkmenistan'dakine çareden çare diýäňiz ha. Yine şu zat o Kıbının o oylap tapan zadı bol. Sovet wagtynda o entegem şonu ulanýarlar o internetin ösüp sosyal medyanın hatta internetin üstünde bir sosyal medya deyip bir neme güç var şu an. Yani güç dünyadaki adamların eline geçişi maglumat demesinde. O maglumatlar kirli bolup biler, arasa bolup biler. Onu tartışmak bu taýda kıyın yani. Hökümetlerde däl inde öňküsýaly. Ve şonuň üçin çareden çara gatnamak düýünden ýalňyş ve ters täsir edýändir bu zatları. Umuman şol Halmurada bu taýda bir ildeşimiz o zenanlaryň hakyna ähil bolar diýip sorapdyr. Şonuň ýaly bir neme ekranda dur şu wagt. Bolar. Howes bilen jogap beren. Bize zenarlaryň haky erkeklerin köýlenden hatardadyr. Konstitusiýa boýunça şeýlerin bolmalydyk düşünýär. Hatta käbir ýerde zenarlaryň hakyky erkeklerden ýokarda durmalydyk. Öz pikirim, ona maýdy. Näme üçin? Sebäp çağa terbiýe berýän, çağany adam edip ýetişdirýän esasy ene de öýdi. Şu ılımlı bolsa, enesi ılımlı bolsa, bilimli bolsa, dünýä garaşy geň bolsa, çağanyň şondan aljak terbiýesi şonýaly bol. Yok, enesi hak hukukçul bolsa, dünýä öýünde şol haçan ärmi işten geler kady kellesini aşağı salyp oturan benne bolsa, ondan önce çağalar bolsa, näme uzaga gider. Pahyryň bilýän zady ýok. İnternetten başa çykmasa, dünýäde bolýan zatlary bilmese, iýdarlamasa, görmese, näme diýsen olar? Şonuň üçin men odalam aýdyp geldim de şol 125 deputat bar bolsa. Ýene üstüne birinji saýlawda 25 tane ýeri rezerw hökmüne şol zenarlymyza bereli. Ve ýurdun içine zenarlan hakyky bilen zenarlan mümkinçiligini de galdyrdy. Şoň üçin olardyň şol taýda ýa-ni bezemen otursun diýip aýdylanak şu halkyň meselesini şol ılym, bilimi, sağlygy saklaýyşy, sosial soraglary meseleleri zenarlar bizden gowuşýar. Olar ha duygur, yürekleri duygur. Gördüm men şu parlamentde oturan sana aýtýar. Şu meseleler çözen zenarlar var, bir topar häzirim diýip. Ýok olarlarym bar elde. Ýöne şolun istlegi bilen, şolun haýyşy bilen, şolun talapy bilen bir topar kanunlar şu döwür kabul edildi we ýerine ýetirildi. Enelik sağlygy goramak barada. Insan 30 ýyllap bir ýerde işle garlar. Şu meseleler erkek kişiden aniyal çözüp bilirim diýdiler, men ýok diýip aýdyp bilýär. Deňeşdirmäli mende mysal kel. Şoň üçin aýdýar, hökmany ýagdaýda şu zatlar göz öňüne tutulur, täze Türkmenistan. Şu ilkinji şu 5 ýyllyk saýlawda hiç bolmany zenarlara 25 tane yer koşmaça berildi. 25 diýenmem näme? Men öňkü strukturany alýarma, ene 5 tane welaýetimiz şuwlukun bar, her welaýete 5 orun koşmaça bersek, onun zenarlar üçin ýene de deň agrymlygy saklaýar Türkmenistan boýunça. Şoň üçin aýtdy. Eger 13 bolýan bolsa, onu her welaýet, ýa-ni 13 tane ýeme 2den berel 26 tane zenar bolsa. Onun çözüp goýdy. Ýöne zenarlaryň parlamentde bolmagy, hökümetde bolmagy hökmany. Ene biziň ýaşap oturan Şweýçarymyzda, Sapara bilen oturan döwletimizde, şol ýa-ni tijaret, ýa-ni biznesi ýöredýän zenarlaryň sany 46 ýa 47 götürüp
taslanandan erkekleri. Parlamentde de son ýaly wekilçilik hökümetdedir. Şoň üçin ine çağırlaryň, garrylaryň çağırlygyna gelejegi, garrylaryň garrylygy üçin edilenme. Şoň ýerlerni çözýär köpüs. Erkekler ýa-da ticaret bilen ýa-da aýdaly bir döwletiň beýleki işler bar, gorawy bar, onsy bar, beýlekisi bar, gurulşy bar, ukybyna görä-de. Şoň üçin biz zatlar görüp oturýarys. Hana Komşu devletimiz Finlandiýa, yani 3 tanlyk zenan ýaşky baýdaýynlar. Ulusy şol premier ministr 34 ýaşynda, oňa daşary işler ministrleri birinji vice premier 32 ýaşynda, şu ýyl 33 bolsun. Ine üçüsi tigirläp otyla Finlandiýa dünýäde iň ýokary ilmli bilimli döwlet şu. Menem şonu aýtjakdym. Kimlerle tapawut ýok. Ýöne zenanlar halk duýury bolansa, ine şolara ynanma halk ykbal. Ne için Türkmenler zenanlarımız afermezlik etmeli, olan ilmine, bilimine hormat koymalılar. Ay öyle otursun, ay ne anlayış var. Belki 20. asırda yaşat bilmeyiz vatandaşlar. Sonra aytayın zenanlı meselesini. Soň ýene şoňa meňzeş bir soru var, onam izider edip bereli. Biremde çağalaryň hawa pasawyalary ýokarlandyrmaly 18 ýaşa çelli o berilse diýe okuw eşik ýene hawa şoňa meňzeş zatlar. Indi neme? O mesele sana degişlik. Ona biz de mesele on arada aýtdyňyň beýannamaly bar. Vatandaşlarymyz okanlar aýdyplar ýene merkezde düşündi. O sosial näme berilmeli olur? Neme? O halmyrada ine jemgyýetiň bir neme? Sosial gollawy bolmaly da. Soňra o döwletiň hem öz investisiýasy bolmaly, ýani maýa goýma. Şu iki zada birleştirsen orta ine 18 ýaşa çel çağlara öz hasabynda pul jemlener ýaly edip bolýar. Meselem 18 ýaşyna gelende $21.000 üstünde $22.000 ýakynrak bir pul birikýär. Şo çağa 18 ýaşyna gelen wagtda şol bank hasaby aktivleşýär. Çağanın eline geçýär. Soň bu indi 18 ýaşa gelen soň çağa diýip aýtmaly. 18 ýaşyna gelenden soň ol nämänem aldy, hasabynda biriken pulam aldy. Islese okuw okap bilýär, islese bir kiçirek iş açyp işläp bilýär. Islese ýurdun daşyna çykyp okap biler, ýene bir zat edip biler. Ýani 18 ýaşyna gelen bir adam öz doğulan ya yetişen yerinden ayrılıp öz başta hareket etmene bir şerttir ve öňüne atýandyr şo pul bilen. Az pul däl, o gaty ullakan pul. Yani her bir 18 ýaşany adamyň eline şonça pul, şo mukdardaky pulun geçşeğini göz öňüňizde tutsaňyz, o jemgyýetdäki gaty nämen nähildi aýtsam, jemgyýetdäki bir özgörüşiň öňüne atjan zatdyr bu. Az bolmam görünüp biler belki, käbirleri köp bolup görünüp biler bu pul. Ýöne ýeterli mukdarda bir ilk adımlar üçin bir kritik pul, ýani önemli bir nemesi var. Şonuň üçin şonuň ýaly bir programmasy bolmaly. Ýani bir sosial taýdan bir gollaw gerek. Beýlek taraplarym döwletiň hem maýa goýumy ikisini birleşdirsen, oňa arasynda ýene däm ojuk-bujuk nemeler bar. Edilmeli işler var. Olam öz-özünden bolýar. Şol iki mesele boýunça berilse. Ýene şonuň ýaly bir neme programa boljak hökman suratda, şo bolmasa da bolmaýar. Onsoň ýene bir zat aýdyp geçeýin, Türkmenistanyň häzirki problemalaryny çözmek üçin bir ara gelinen wagtda şu zat ortağa çykýar da bir Türkmenistan bir tarapdan sosial döwlet boljakdyr. Amerika ýalyk doğulu neme däl. Amerika ýaly doğulu şertleri galdyryp bilmeýär. Agyr bolsa da aýtmaly bir Sovet wagtyndan bäri gelýän bir 100 ýyllyk bir ýaltalygy bar. Soňra bir näçe nemäni geçirmedik, revolýusiýany geçirmedik. Yani revolýusiýa diýende bir siýasy revolýusiýadan söz edemok. Bilim revolýusiýasy bar. Ondan soň önümçilik revolýusiýalary bar. Senat revolýusiýasy diýilýär. Yani şol öwrülşüklerden geçmedik.
bir cemiyet bolanlığı için bir neme olmalı, sosyal tarafı olmalı hükmen suratda. Sosyal tarafı olacak da bu sosyal tarafı kim edecek deyip o sonra öğretmenler onun cevabı yine yurda bilyen adamlar o dolandırmalı. Bir san bilyen adam o mün sanı bilmeyen adam edeceği işinden has ulu iş ediyendir. O çakkan olayandır. Nişana da doğru atayandır o adamlar. Şunun için şol adamları bir ara cemlemeli. Devletin ve hükümetin pudakları belli. Yani yerleşilecek adamlar belli, gerekli kadrlar belli. Şuna göre o dine bilyen adamları getirip bilsen o kalan zatlar çözülüyor. Yine Şveçya'daki, Finlandiya'daki ya da Şotay'daki Skandinav yurtları diye aydalı. Skandinav yurtlarının misalındaki misalındaki yal edip çözülür bu meseleler. O tayları ansat. Yani şu taydaki en kıyın zat cemiyetin cemiyetçilik düşüncesindeki bir öğrülüşük şol olmalı hükmen suratda. Täze Türkmenistan hem şol cemiyetin öğrülüşüğünün adıdır aslında. O katı siyasi nemesi vardır, gücü vardır. Ona entek o yuvaş o duyup başlar cemiyet. O Täze Türkmenistan deyilen sözün arkasında yatan gücü diyeli. Halmurada. Doğru. Yeme da sen yani sosyal devlet diyende ben burada tiyatıma düştüm ona maydayım. Şol irde urdan mərin 90-cı yılların başı ya 80-ci yılların ayağının mərin sonundan qılıqlanayan devletlerin sistemalarının içinde Şveçya devleti var. Şunun örneği kuruluşu, içki devlet kuruluşu, sosyal kuruluşu biz için has kabul ederlik bir de bizim halkımız için. Şunun için Hasan'la Moskva'da bana şol yankı siyasi kaçıbatılığı verilmeli deyip karar kabul edilen 7 devlet beni üyel için almakçı var. So 7 devletin birim Şveçya. Şunun için ben Şveçya çıkan. Geleyin içinden bir yıl öğrenir, Amerika'da son vatanımıza var, öğrenir, tecrübemini yurdumuzda kullanır diye niyetle geldim. Onun ak yürekten ayıp veriyor. Yani onun beri 2 yıllarla 28 yıl geçti. İçinde aslında ahliyem çok çıktık. O hocalarının maslahat hükümetine, parlamentine selvi tecrübeler olan gün gördük, bildik, öğrendik. Öz yurdumuzda ulunan kanun mümkünçülük var da. Menne Taparağ'da da var, menne de var. Başka adamlarda da var. Yaşap gören kâne verdi. İran'da Türkmenlerimiz var. Yine var Türkmenler. Özleri hem başka sebep bilen gelip işte yaşap gören Türkmenistanlılar var. İyine var. Sana Avrupa'nın belki devletlerine var. Norveç'de var Türkmenler. Finlandiya'da var. İyine kaydıp varsa gidip yatan o lokal tecrübe halk için, devlet için, millet için o yollansınlar. Kime ziyan olacak bu tayda? Son yeni de bir soru gelipdir yankım neme boyunca. Düşünüşüm boyunca yine iyilleşler ekranda dur. Şu anda soru. Ben düşünüşüm boyunca aydayın. Yanlış düşünen olsam yazarlar. Yine o Täze Türkmenistan kuruldu. O son 18 yaşını o 2 yıl ya 1 yıl 1 ay sonra o dolduruyor. Şoluna da verilir mi? O şol kömekten deyip yazıptır iyilleşimiz. Şimdi bu tayda neme var da kanunların kabul edilişi ve güce girişi deyip bir neme vardır. Aydalı o şu 18 yaşına çelle mayo oyum değil ya da çağa mayo oyum o programması o gol çekilse o gol çekilen vaktam senin tek o bir ayım var 18 yaşta olmağına diyele. O sen şu karar o kabul edilen vakitte entek bir ayın bar olsa 18 yaşında doldurmanı. Onda sen şu dine en azından bir aylık pulunu alayan. 2 yıl olsa aydalı gol çekildi. 2 yıldan sonra 18 yaşadın. 2 yıllığı alırsın. Şu bu nemeler gol çekilenden başlayıp işlep başlayandır. Bu ondan önüne o göz önünde tutayan değildir kanunlar. Kanun dinece kabul edilen. İzah etmek gücü yok da. İzah etmek gücü yok. O dine nemelerde oluyor. Näme diýilýär ona? O salgytlarda, bergilerde o käwä täzeden düzgünleştirmek boýunça kanunlar bolýar. O başga bir zat ol. Düýünden bu näme giren ok. Yani
Bu ýagdaýda şonuň ýaly. Şu kömek pulu bir cümle goşan, şu kömek pulu çağalara goýulýan ýatyrym näme üçin edildi? Bunun ýene bir sebäbi bar. Onu okumak, bilim almak, ilkinci özüne şol pul kömegi en atasynyň boýuna düşmesin. O ýaş ýigit ýa-da öz akbaryny öz şeýle mümkinçilik bar da eline maýasy bar. Ol bir ýaly. İkinciden şu en ata stimul berýär. Köprak çağı doğmak için Türkmenistan. Şu çağısının geleceğinin barlığını bilse en ata. Sonra devletin, hükümetin arka durýarlygyny bilse elbette doğururlar. Elbette terbiye bererler. Demek bizim milletimizin sanam köpelik gidecek. Seredin daşta varakta respublikalarda adamlar milletin sanam nahil terbiye östüya bizde nahil terbiye iyidar kesip otuyor. Bizde kırgınçılık gidip dur hakkı işte. Şon için şu atlar gözlemine tutuluyor. İlkinci navbatta şu halkın bilim bilen sağlığı ikisinden tutulsa biz alıp çıkır devlet. Şu atların üstünde işlemi, şu atların üstünde kelle devlet. Şonu çıkıyorum. Soň ýene bir ýyldaşymyz ýene sorapdyr. Çağasy bolan bir aýal diýär. Çağasy mektebe gidýänçe öýünde galmak islese, hökümet kömek edermi diýär. Men bu taýda näme käbir zatlar düzeldeýin. Hökümet kömek edermi diýmek ýalňyş. Ol döwletiň bir programmasy bolmaly. Hökümet gelen wagtda döwlete şo programmany kabul etdirip bilse, olam işleýän ýerlikli bolsa kabul edýär döwlet. Şo nemesindedir, ýani hökümet o kömek edilýär diýilen zat düýünden ýalňyş. Hökümetiň iş almasy, iş bermesi olam ýalňyş. Hökümetiň onuň ýaly hukugy ýokdur. Hökümet işgär diýmek sözem düýünden ýalňyş, döwlet işgäri bolmaly. Şo zatlara o dogry ulanaly. Ýöne bu taýda asyl soraga geleli. Öýünde galmak islese galyp bilermi? Galmak islese galyp biler. Ýöne kömek edip edilmejegi ol eýýär ýene de kanunlar bilen çäklendirilendir. Belli bir standarta bağlanýandyr bu zatlar. Ýöne o men işlejek däl galjak diýse galyp biler. Pul almaz. İşinden hem o belki çıkmaly bolar. Ýene bir zat var şu taýda goşmaçy. Ýa Türkmenistanda bolmalymy kendiýän nämäne maşgala institutuny güýçlendirmek üçin erkek adamlara çağasy bolan wagtda näme çıkmaly? Dekretni otpusk diýilýär, ýani çağa otpusk diýip aýdaly. Çağa seretmek. No, çağa seretmek, çağa belli bir 2 ýaşa çelli. En ata bilelikde yetiştirse gowy bolýanlygyny aýdýarlar we şonuň üçin hem şo kanun köp ýurtlarda geçýär, ösen ýurtlarda. Biz hem şolaryň hataryna giräýmeli. Skandinaviya devletlerine şolar ýalylar. Mesela men şol ýanky pasobeli görüňe menen biraz goşaýyn. Orta hazapdan şu taýda çağı 3 ýaşaýança ejesi öz işinden daşda durup bilýärdi. Ýöne bir ýyl dolarlyğa onu bilýän, ýöne 3 ýyl dolar tölenýär, onu aýdyp biljek. Ýöne 3 ýyla çeli şol iş ýeri ýygyna barjak bolsa saklanyp bilýär. Ondan aňyr ýokarda bolsa başga ýok, ondan aňyr berilenmä. Ýöne şo çağa dogulanda, ýa sen aýdysyň ýaly enesiniň hem atasynyň hem den hukugy bar da çağa seretmek. Şonuň hökümet gereklerini talap edip bilýär ýerli organlar. Ejesi ýaran sen näme kakan işlep, kakan sen otaýda hakkını töläp durýar, iş berjädir. Dep ol çağasyny seretmek. Şol üçin höwes bilen bir ay enes seretýär, bir ay atas seretýär çağa. Ya gezekleşip kepdelep seretýär. O diýmek şu çağan ömesine ilkinci güllerini, ilkinci ýyllaryny en atasynyň ikisiniň hem terbiyesi var. Olam gatty bol. Ene şu tejribe bütün Skandinaviya döwletlerinde bar. Şol nemelerde halmyra da aýdaýdyk ýaly. Ine meclis diýdik, ýöne şu zatlaryň hemme jesem meclisten geçecek kanunlardyr. O şonuň üçin aýdaýmaly. Bu kädiýän men bu nämäni. Soň başga da aýdylmaly zat gatykän bu taýda ona garşdyryp durmaly halmyra da. O şu taýda bir jemlesek hem bolar. Ýöne umumyň Cemlemek ben bir söz aýdýan sonra gatykän merýalerde inniki geçirecek taýlar nähil terde geçirilir diýdi. Dünýäde kän türlü terde taýlar var.
Men ozalam aýtdym, ýene bir gezek ýatladyň. Majoritar sistemde geçirilen saýlawlar bar, proporsional sistemde geçirilen saýlawlar bar. Majoritar sistemde geçirilen saýlawlar deputatlar, kandidatlar halkyň gönü özüniň ses bermegine saýlan parlamentde gelýän deputatlary majoritar sistemde saýlanan deputatlar diýip. Proporsional sistemi diýmek, ene bir näçe partiýa bar, meselem Türkmenistan, şolar öz aralaryny, öz programmalaryny aglan edýär, biz eýtjek, biz muny beýtjek, ondan şu halk aýtymy şu bil barlayan bolsa, önüm bildirýän bolsa, ondan şolar alan sesine baglanykdy. Şu meclisin ýanky deputat sanyny yüze bölýärlerde, şu yüzem onun ýanky partiýalaryň arasynda haýsy köp ses gadanan bolsa, şol şonçada ýokary sany bardy. Meselem 51%, 51 götürüm 50'de bir ses alan partiýa bar bolsa, diýmek parlamentde kabul ediljek kararlaryň äslisini şolar kabul edýär, ýa-da beýle eden tekliğini şolar ýatyryp bilýär. Ýene orsiýetdäki düzgün şol mümkin. Şolar ýedin Rossiýa diýýäni, o beýle partiýalar ýoksa 4 partiýa türe parlament. Hiç birinin aydan geçen açı bir şunu şey edecek diye borluk oturdu. Onun bir diktaturan bir görünüşü. Yedi birinci saýlawda, birinci 5 ýyllikda bize gerekmiş ol proporsional saýlaw diýse men iki elim bilen ýok diýip aýtdym. Ýene bir gezek ýok. Näme? Bizde partiýa ýok Türkmenistanda işläp duran ýa halka özüň görkezek. O Gurban Uly ýa Niýazyň diýmesine halkara guramalary gowy görünjek bolup görüden iksan jüw partiýasyny kim tanýar, kim gördü? Näme işet dolu bir aýdyn bir onun mäselesi bir halka bähbetli bir çykaran meselesi bar. Ýok. Şonuň üçin birinji 5 ýyllykda partiýa paharpyny magdamak gerekkä saýlaw bardy. Oy orun görürsünler hana ministerstvo Justiýasiýadan Adalet ministrliginiň özüň hasaby alyrsylar. Halkyň öňünde şu inlik saýlawlar üçin çykyş etsinler, görkezsinler, arada etsinler, näme etsinler. Ondan sonra eger inlik saýlawyň öň ýanyna parlament karar çykarsa, gelin onu partiýalaryň döredi şu deputatlaryň deň ýarsyny halk gönü ses bermegine saýlasyn, deň ýarsynyň partiýalar öz arasynda bähleşip netijesine saýlanyp diýse, ona garşy parlament bar. Onu bolup bilip, ýöne şu majoritary dogry berilse, Türkmenistan ýene-de diktatura ýykylmagy mümkin. Näme? Majoritar sistemi bolan halkyň öz isleýän adamsyny parlamente getirmäge mümkinçilik gaty köpdir. Partiýadan saýlanan wekilin geljegini. Biz bilim da ol kimi goýjagyny partiýa. Şeými? O partiýanyň adynyň görülýär. Abi majoritar onu gör maňlaýyna durup halkyň öňünde duran adam gelýär parlament. Onu galan adam ine siz halk saýlawçylar ya ertesi gün parlamente gelecek adamlar siz çözün. Bilinki aýtmak, maslahat bermek. Kabul etseňiz şo bor, bolmasa başgaça bor. Ene? Şoňa deni. Soň Halmurada ýene bir sora bar, şona okap jogap berip bugünlikçe boldy edeli. 1 saat geçipdir. Eýe. O döwlet taşary ýurtlardan tohum malary getirmäne ruhsat berermi? O goýun näme sığır diýen ýalmanyda sorapdyr. Indi şu taýda da ýene bir näme aýdaýyn. Ine döwlet ruhsat berermi sözü ýalňyş. O sebäbi nähil diýilende kanunlar bardyr öňden bäri sen o döwlete soramaňa gerek ýok. Kanuna seredýän gelýän gelen okma. Bu bir ikincidenem. Bunun ýaly işlerde döwlet ýollaryny açmagyna o kömek etmeli diýip aýtmaly. Ine men Türkmenistanyň o taşyndan tohumluk o mallary gerek hökmän suratda sebäbi bizim Türkmenistandaky sığırlarymız 2,5 tonna süýt berýär bir ýylyna. O daşary ýurtdaky sığırlar 11-12 tonna çelli süýt berýär. Bize de şondan gerek. Ýoksam o 2,5 tonnalyk o süýt berýän sığırlar bilen biz girde elde edip bilemiz yok, süýt yetirip bilemiz yok ýurda diýip orta atylýar bir mesele. Soňra o döwlet diýip aýtmaly döwlet ýoluny açyp bermeli. Nähil ýoluny açýar? Guramaçylygyny etmeli. Ýoluny açmak diýende de şo manydadyr. Guramaçylygyny etmeli. Nähil edip biler? Ine daşary ýurtdan tohumluk mal getirmek üçin bir giden barlyk gözlegi işleri deňeşdirmeler, bahalary, şo zatlar alyp barmaly, onuň üçin hem ýörüýte.
institutlar ýa-da bileleşikler gerek. Ýöreýte şol iş etjek. Olam ýenedem iş adamlarynyň ýa-da iş dünýäsiniň özü etmeli we döwlet şonu kanunlaşdyrýar. Ýani guramaçylygyny edip berýär. Bir orun tapıp berýär şo iş etmek üçin döwlet mehanizminiň içine. Bolýan zat şodur, hökman suratda da tohumluk mallar getirilmeli ýurda. Ýoksa 2,5 tonnalyk o sığır ýene de şonça da otam ýýändir bizim sığırlarymız. Köpüýip o az süýt berýän sığır nemedel ona ýöreýte belki eti gowudur ýene bir zatdyr olam aýratyn o saklanlar. Onuň gerekli ýeri bardyr. Ýöne süýt üçin däl bizim Orta Aziýadaky sığırlarymız. Şonuň ýaly edip jogap bereýin. O Halmurada sizin goşjak zadyňyz bar bolsa goşun. Mal, yer suwly meselede saparagy bilermen. Her gepleşigine diýen ýaly şonu aýdyp berýärde ýa-ni Türkmenistanyň sagym sığırlary bilen Ýewropanyň hesasasyny Şweýçarýa, Israýlyň sığırlarynyň berýär. O elbette getirilmeli. Bir yerde bir tohum mal var bolsa, şol önürjülükli bolsa, peýdaly bolsa getirilmeli. Ýöne bir şerti bardy. Ýani kemenaňaça bular hemmesi bir kada kanuny var, kabul edildi. Şoň şägin. Ondan soň bir ýurda getirilen bir sanitarny norma diýip bir zat bardy. Şu malın getirilecek, mal sağdyn bolmaly, arasa bolmaly, soň ziýan gelmez ýaly, bir topa ösümlikler Hurşew döwrüne getirilen zat howaşdy bütün dünýäni bastı. Şoň üçin ziýan tebigaty ziýan berjek, ösümlige gelmeler, millete ziýan berjek mal garany getirmeler düşünýär. Getirmeli elbetde. Hana bir gyzlar goýunlaryny gorkazyp otylar kemin. Mawa. 100 kilo, 120 kilo pesenni. Bu nähä oyun molly? Bizimkiler 30 kilodan geçinler. Ne? O getirmeli şo mallar. Diýmek Türkmenistanyň et önümçiligi dördesi köpelýärde şu ýan goýunyň agramy herede. Şoň üçin gowusyny eti bermeli. Näme şunu kim olsa getirmedi diýjek. Ýöne döwlet şoňa şert döredi. Eger sen şu urdan işlejek bolsaň, biznes ýöretjek bolsaň, sen ýa-da öz biznes planyň bar. Men şu latary etmek üçin aşagyna şunça pul beretdi. Bank sana azıcık kredit bilen berýär, puluny 5 ýyldan, 10 ýyldan. Bar al işini ýöre. Peýdaň bar, maşgalaryny etme, bilýär ýaşy. Kim garşy? Ine şu döwletlerde şeýdip ýaşalyp vatandaşlar. Bir hantadya da däl, bir erteken däl, bir bar durmuş. Ine men şu durmuşy 30 ýyllap görüp otyr. Şu döwletiň emesini aýdyl fermeri, tüjaretçisi, şunu Türkmenleri ütgeş aňyr bol aklym ýok dogrusyny aýtsam, dünýä aňyr çetinde ýok. Bir ýöne işlejek işini bilýär, etjek işini bilýär. Zähmedim çekýär. Şunu öwrenmen bular hiç bir işin başına baran. Şu sığır saklajak bolsa, şu dünýäde näme tejribe bar bolsa, sığır barada otu mesele bolsa, suwumy seretmegimi, şonu seretýär. Şu fermaň içine muzyka goýýarlar. Soň sığır barpa şana real muňa bir dürlü zatlar goýýarlar. Sığır adam ýaly ýaşaýar ýatagynda. Bizim kiýal ol açan brigadir gelip oňa bir ketde otoklar gadyp oturýar. Berdi olur ýaly sen hökümetden üstün edin, jerimeden ýagdyrýar. Malyň üstünden şular ýaly sen süt ömediýändi. Ne? Şular ýaly kanuny bar berdi. Şoň üçin gowusundan etmeli. Edin. Näçe şart ayağa kalsa Türkmenistan diýmek bir şonça näme boleli ýaşarsy. Bol menne başga soru ýok. Ýok, başga soru ýok. Hawa Halmurada bugünlükçe hawa tamamlaly gepleşigimizi. İlleşler sağ olun. Halmurada size de sağ olun. Senem sağ ol. Vatandaşlar sağ oturun. Hem mäňiziň öýünde saglyk. Nesip bolsa hemmejik zady bilelikde gurarsam, düzeldirsem, şo günlere inşallah ýetersem. O ýaşy dilegde bolaýlyň, ýaşy arzuwda bolaýlyň, esasar hereketde bolaýlyň. Herekete bereketdi. Hereket etmesek yatan suwadyr aşagyny da suwa kanatdy. Yatan daşyň aşagy. Barmy? Sağlygyňyz şukur. Bolýar.